Yoqorqa akımına, ortadır şehri Zemmin töwereklerini, Astana baba ýadygarlyklar toplumy bolup, şoň bilen baglanşykly şeýle rowayat eýil içinde aýdylýar. 400 ýyl mundan ogul Çar welaýatyň Balyk sebitiniň 4 sany etrapdan ibaret ýeri, hökümdary Ibn Ali Nur oglunyň häzirki zaman nusgasyny Ubeydanyň Çärjoň hökümdaryna durmuşa çykarlan ýalňyz gyýdy uzak ýaşaman dünýäden ötüpdir. Atasy gama batyp, mardan hem Samarkanddan ustalar çağırdyp, oň üçin heniz görülmedik aramgah gurmak buyurýar. Ýöne aramgah gurulup bolan wadyna ýykylypdyr. Binany täzeden galdyrypdyrlar. Ýöne 3 gedegem şol bir ýagdaý gaýtalanypdyr. Nur ogly näderini bilmeýän gama batypdyr. Agşam oraşan düýüş görüpdir. Oňa düýüşünü guruluşy üçin palçygy Mekke'den getirmegi sargaýalar. Şondan soň guruluşy işi asuda tamamlanypdyr. Nur oglam aradan çykan soň şu aramgahyň goloýunda ýerlenipdir diýip rowayatda aýdylýar. Hanha öňde daýy hatyn, bakylygy ýazyp adyn, baglan eken asly zatyn, beýik ýüpek ýoly bilen. Gadymy amullun demirgazyga uğran kerwenler Harezm topragyna gadam basypdyrlar. Şol ýolly soňra şäherçe öwrülen Tahiriýe galasy bar. Häzirki wagtda daýy hatyn diýilip tanalýan bu şäherde duş gelýän ilkinji kerwensaraýyň ýaşynyň 9-njy asyrdan gaýdýanyny, onu Qur'anyň Tahiriler hökümdarlygyny esaslandyrjy Tahir al-Huseýnlygyny taryhçylar belläp geçýärler. Daýy hatynyň haçan gurulanlygyny alımlar ýadygarlygyň özüni öwrenip mälim etdiler. Olar 11-nji 12-nji asyrlarda, ýagny beýik Seljuklar zamanatynda türkmen arheologiýasynyň bu ajaýyp ýadygarlygy bu tornukly görnüşe eýe bolupdyr diýen netijege gelýärler. Türden Kültür adlı YouTube kanalımızı ziyaret edin, abone olun ve bizimle kendi fikirlerinizi paylaşın.